Türkmen Metduwaty Arkadağ şäherine Sewtiň ilkinji akylly demiryol menziliniň guruljakdygyny habar berýär. Adatlygyň habarçysy ýurdun ulow demiryol hyzmatynyň hilinden nägile bolup beren ýaşaýjylaryň nowatdaky Arkadağ täzeligini başlaryna ýaykamak bilen kabul edenliklerini habar berýär. Döwlet ýeçiliginiň häkimetdiwat täze guruljak demiryol menziliniň sagatda 50 ýolagça hyzmat etjekdigini belliýär. Emma adatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar bu deskanyň diňe propaganda maksatlaryndan uralýanlygyny aýdýarlar. Ozal bar bolan we gurulan wagzallarda günüzin ýekece gezek reis bolsa bolar, bolmasa ol hem ýok. Dip adatlygyň kerkili söhbetdeşi bu habara gülenligini gurrun berdi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan adat raýatlaryň aýdanzatlary bilen türkmen demiryolları gullugynyň emellari hem alalaşýar. Resmi taýdan ilan sany 1 millionyň gowrak diýilýän paýtagat Aşgabatda günne bary ýogy 6 sany ýolagçy otlusy gelýär. Olar irden paýtagat wagzalyna gelip öýlen agşamlyk ýene-de ýoly ugraýar. Kaşan paýtagat wagzalynyň iň soňky reýs sagat 19:50-de Türkmenabada ugraýar we wagzal şondan soň ýarym sutkalap haňlap boşap galýar. Dip Anonimlik şertinde urlaşan demiryol emellari aýtdy. Onun sözlerine göre Aşgabatdan tapawutlukda deňiz ýakasyndaky Türkmenbaşy wagzalyndaky ýolagçy köpçüligini gize günniň dowamynda bary ýogy 1 sagat görüp bolýar. Türkmenbaşy wagzalyna ýolagçylary irden 8:15-de Aşgabatdan ýeketäk otduýnyň gelýän wagtyny we öýlen sagat 15:00-da Aşgabat ugraýan otduýnyň reýsi wagtyny ýarym sagat çemes wagtda görüp bolýar. Günüň galan 23 sagatyna wagzal taşlanyp gidilen bina meňdeýär. Dip hünärmen aýtdy. Demiryol hünärmenleriniň tasdiklamagyna görä, soňky 17 ýylda ýurdun demiryol ulgamyndaky ýolagçy gatnawlarynyň ýygylygy we el ýeterliligi gaty gözgöýni ýagdaýa düşdi. Aýdylmagyna görä Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna geleninden soň şäher ýaka we şäher ara otlary ýatyrylyp, diňe Aşgabatda gelýän uzak aralygy niýetlenen otlar saklanyp garly we olar gaty seýrek gatnaw tertibi bilen işleýär. Niýas döwründe goňşy ýurtlar bilen arada gatnaýan göni ýolagçy otlary ýatyrylan hem bolsa, welayet merkezlerinden etraplara irden we agşamlaryna şäher ýaka otlar gatnaýardy. Aşgabatdan Saragsa we Balkanabada günnüki ýolagçy otlary gatnaýar diýip hünärmenler aýdýar. Arkadağda guruljak akylly demiryol menzili barada habar garaşsyz Metduwatda we sosial mediada ýurdun en çemesewtiniň inni ýyllar boýy demiryol hyzmatyndan mahrum bolanlygy barada bildirilýän aladalaryň fonuny çap edildi. Mysal üçin Saragsa inni 15 ýyl töweregi hiç ýyl otly gatnawy ýok. Territoriýasy boýunça iň uly sewt bolan Balkan welaýaty hem otly üzüňeliginden kösenýär. Günne bary ýogy bir gezek gatnaýan Aşgabat Türkmenbaşy ýolagçy otlusy ilatyň transport talaplaryny kanagatlandyrardan has berde diýip ýolagçylar aýdýarlar. Daşul welaýatynyň merkezinden Sewtiň beýleki hiç bir etrawyna otly gatnamaýar. Günne 2 gezek gatnaýan Daşul Aşgabat otlusy ilatyň transport islegini dol kanagatlandyrardan has berde. Bu ýagdaý Lewap, Mar welaýatlaryna hem mahsus diýip adatlyga gelýän habarlarda aýdylýar. Egerde häkimetler isleýän bolsa otly problemlaryny çözmek uly bir mesele däl, paýtagtdaky syýahatçylyk firmalarynyň birini işleýän 40 ýaşly hünärmen transport ýapyklygynyň agdylmaýan mesele öwrülendigini we bu ýagdaýyň uzak saklanjagy meňdeýänligini aýtdy. Türkmenistan syýasy basyş jemgyýetçilik durmuşynyň ähli ugurlaryna şol sany ulum we tehnologiýalar pudugyna erkin gözleglere we azat garaýyşlara päsgel berýär diýip ýurdun ilmi edaralarynyň işiniň habarly bir ýaş hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanyň bir ança mes wagt mundan odal 12-nji iýuny ulumlar güni belenip geçildi. Döwlet medeniýeti bu sene münasibetli paýtagat Aşgabatda geçirilen halkara maslahatlar, ilmi bäsleşikler we beýlekler barada habar berdi. Resmi habarlarda ýurtda ilm we tehnologiýalar pudugyna gazanylýan ösüşler magtaldy. Ykdysadyýet we obahyjylygy ýaly puduklar boýunça durmuşa geçirilýän ähli maksatnamalarda ilmi çemeleşmelere aýratyn ähmiýet berilýänligini utaldy. Ýunazatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri ähli puduklarda bolşýaly ilim we tehnologiýalar pudugyny hem ösüş mümkinçilikleriniň syýasata pida edilýändigini aýdýarlar.
Yerli hünärmenler ılym pudugynyň adam kapitali bilen bagly meseleleri, şeýle-de bu pudukda erkin gözlegleriň alınıp barylmalygy ýaly noksanlyklary we ilmi edebiýatlaryň ýetmeçiligi bilen bagly problemlary ünti çekýärler. Fiňçilere görä Türkmenistana döwrewap enjamlary bilen ornaşdyrylan ilmi edaralar täze tehnologiýalary erketip bilen hünärmenleriň ýetmeçiligi bilen ýüzbeýdi bolýar. Ýurdun ilmi warlykhanalarynda molekulyar fizikada giňden peýdalanylýan ýadyra magnetik rezonans spektrometrleri ýaly bir topar häzirki zaman enzamlary bar. Ýöne, bu enzamlardan netijeli peýdalanyp bilýän hünärmenler ýok. Diýip yerli hünärmen aýdýar. Türkmen medeniýeti ýurtda hereket edýän ilmi edaralar, olaryň çägine döredilýän ilmi barlyk merkezleriniň ýerine ýetirýän işleri ýa-da Türkmenistanly ýaşlaryň halkara olimpiadalarda gazanýan altyn, kümüş we bürünç medallary barada wagtly habar berýär. 3 ay ýol Türkmenistanly ýaş alymlar Ruminiýede geçirilen bir halkara matematika olimpiadasyna 17 medalym nasip bolupdyrlar. Türkmen medeniýeti öňkü ýyllarda hem talyplaryň we mektep okuwçylaryň halkara olimpiadalarda nasip bolan köp sanly syýylyklary barada habar berýärdi. Ýöne ýaş alymlaryň ihlasy durmuşyň ilerki pursatlaryna dürli päsgelçiliklere sede bar bolýar. Vilayet kitaphanalaryň gümmezlerine ösen teleskoplar ornaşdyryldy. Ýöne bu teleskoplar ilmlary üstürmen guraly bolup hyzmat etmäge derek durmuşa geçirilmedik mümkinçilikleriň, pursatlaryň, sypdyrlan potensialyň sanyny öwrülip barýarlar. Diýip yerli hünärmen aýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenistanda ilm we tehnologiýalar pudugynyň adam resursy çäkli bolup tutuş ýurt boýunça belli himikleriň, fizikleriň, astrofizikleriň hemde dürli puduklarda ustaatlaşan belli injenerleriň sany sanygly. Şeýle-de yerli fiňçilere görä ýurdun ilmi jemgyýetçiliginiň halkara ilmi barlyk merkezleri bilen päsgelçilikde hyzmatdaşlyk etmegine ýol berilmeýär. Ilmi pudugyň tehnologiýa binýady hem şeýle gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna mümkinçilik bermeýär. Bu ýagdaý halkara ilmi jemgyýetleri bilen aragatnaşygyň taklanylmagyna we olar bilen bilelikdäki taslamalara gatnaşylmagyna täsir edýär. Diýip yerli hünärmen aýdýar. Ol ýurdun ilim pudugyny ilmi edebiýatlaryň hem ýetmeçiligi edýändigini, ilmi neşirlerde çap edilýän materiallaryň esasan diňe terjimelerden ibaret bolanyny we bu ýagdaýyň ilmi çemeleşmelere yerli we milli öwüşgün çaýyp bilmeýändigini ileri sürdi. Ilmi üstüstleri diňe bir maýy goýumlaryny däl, eýsem täze pikirlere we innovasiýalara zerur bolan sertleriň dördülmegini hem talap edýär. Ilmi neşirlerde çap edilýän terjimeler, daşary ýurt makalalary köplenç Türkmenistanyň aýratyn sertlerini we zerurlyklaryny göz öňünde tutmaýar. Diýip hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä ýurdun ilm we tehnika jurnalyna çap edilýän makalalar esasan ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň görkezmesi esasyna ýokary okuw jaýlarynyň mugallimlerine sargyt bilen ýazdyrylýar. Munyň netijesinde makalalar başdan sowma ýazylýar. Ilm işgäri ýurtda siýasatyň ilm we tehnologiýalar pudugyny berk gödäwçilik edýändigini aýdyp garaşsyz garaýyşlara eýe bolup erkin gözlegler esasyna bar bolan meseleleri tanqidlamagy finansiýan adamlaryň cezalandyrylýanyny aýtdy. Ýa-da Sakadatlyk radiosu ýa-ni ýakina Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň birine daşary ýurt maýatyny çekmäge gönükdirilip tejribeli hünärmenler, professorlar we beýlekler tarapyndan taýýarlanan bir taslamanyň howpsuzlyk guluklar tarapyndan öňüniň baglananyny, taslamanyň awtorlarynyň bolsa tas dönüklükde aýyplananyny habar berdi. Azatlyk radiosu ýurdun ilim we tehnologiýalar pudugyna meseleler boýunça Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň tesbir alyp bilmeýär. Abbasa häkimetleriniň Tehranyň respublikanlaryň prezidentligi dalaşgaryny öldürmek meýilnamasyndan habarly edilenine barada çykan maglumatlardan soň Eýran özüniň Donald Trump'yň janyny kastetmegi meýilleşdirenligi dogrusyny aýdylýanlary ret etdi. CNN we politika habar beriş serişdeleri 16-njy ýyly ada edilmedik çeşmelere salgylanyp, öňkü prezidentiň janyna kastetmek üçin 13-njy ýyly edilen synanşygyň bir näçe hepde öňünden Abbasa häkimetleriniň Eýranyň Trump'y öldürmek meýilnamasyndan habarly edilenligini habar berdiler. Emma muňa garamazdan habar serişdeleri Trump'yň janyny kastetmek üçin guralan synanşygyň Eýran howpy bilen baglanşykly bolup görünmeýändigini bellediler. Eýranyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet sekretary Nasser Kanani 16-njy ýyl güni giýişlik eden beýanatyna Tehranyň 13-njy ýyldaky kastetjiş synanşygyna gatnaşygynyň bolmanlygyny aýtdy we Eýranyň Trump'y öldürmek üçin meýilnama düzenli barada aýdylýanlaryň siýasy heňli bolanlygyny öňe sürdi. Eýran İslam Respublikasy general Kasem Süleýmanyny öldürmek jenaýatynyňky gönden-gün urul üçin Trump'y jogapkarçylyga çekmek barada kararyny aýgatly diýip
Kenan aýtdy. Islamçy Revolýusiýa goragçylar korpusynyň saýlama Kudus güýçleriniň öňkü serkerdesi Süleýmany 2020-nji ýylyň ýanwaryna Abaşa güýçleri tarapyndan Trump'ın buyruğu esasında urulan hova zarbasyny öldürildi. İran ýokary derejeli resminiň öldürilenligi üçin araljakdygyny aýdyp gaýta-gaýta wada berdi. İran'ın Birleşen Milletler Romasyndaky missiýasy Kananynyň beýanatyndan öň çykyş edip, Tehrana bildirilýän aýplamalaryň esassyz we tarapgoý bolanlygyny, İslam Respublikasynyň Trump'y jogapkärçilige çekmek üçin kanuny ýoly saýlap alanlygyny aýtdy. İran häkimetleri özleriniň Süleýmanynyň öldürilmegine dahilli diýip hasaplayan ýokary derejeli Abaşa şahsiýetleriniň tölejekdigini öňden bäri duýduryp gelýärler. Bu meselede howp awanyan adamlaryň arasynda Trump'yň milli howpsuzlyk goýunça öňkü geňeşçisi John Bolton we öňkü döwlet sekretary Mike Pompeo da bar. Adalet ministrligi 2022-nji ýylyň awgustynda Boltony öldürmegi meýilleşdirdi diýip Islamçy Revolýusiýa goragçylar korpusynyň agzasy bolan İranly söwüşçüni günäkärledi. Şu ýylyň başynda bolsa, İranyň awanyan erjel howp hatarlary arasynda Birleşen Ştatlaryň hökümeti Pompeo'nyň goraw möhletini uzatdy.